bir ayal maşgala daşaryk çykjak bolsa, evvelki etmeli işi adamsından ijazat almaly. Eger satılmadyk gyz oglan bolsa, atasından ya da dädesi ýok bolsa, agasından ijazat almaly. Men falan yere gidip gelayinmi? Şol erkekden sana nafaka berýän, iýbiskini götürüp berip oty, kızgynda, sowukda, horhumsy bolup däni başga ýurtlarda işläp, sen iýbiskini temin edip oty dämi? Şeriat erkeğin boynuna iýbiskini, nafakany buyurup goýupdyr. Zenanaň boynunda da şu erkeğin çeken zähmeti derekli öýünde bolmaly, daşary çykjak bolsaň ijazat almaly goýupdyr. Edaletdem. Ta zenana erkeğin müdiriýetiniň eline bolsun, öýüň däni müdiriýeti erkeğin eline bolar ýalyk şeriat buyurupdyr. Zenana daşary çykjak bolsa adamsyndan ijazat almaly. Ya Resulallah, ma haqquz zawji ala zawjah? Bir ayal maşgaly gelip sorady, ya Resulallah, bir zinanyň wezifesi adamsynyň barabaryna näme diýdi? Peygamberimiz aýtdy, haqquhu alayha alla takhruja min baytiha illa bi izni. Wezifesi diýdi, daşary çykjak bolsa adamsynyň ijazat alsyn diýdi. Zinanyň wezifesi, zinanyň gerdeninde bazat bir yere gitjek bolsa adamsyndan ijazat almak gerek. Megirenke beter yaqin bolup hamala tukana gidip gelme, gyrgyzsanyp täni şujur yerlere gitmek we adamsy bilen ya aýdy şygylja ijazat beregli, ay bolýa gitsen gidaga diýip şeýle güne gitmekligine adamsy ijazat mutlakyny berip goýan bolsa, adamsy bilýär hijab bilen gitjegini, bir erkek o kesor nakes bilen mazah etmejegini, hulasa şey dip adamsy ijazatyny berip goýan bolsa zenana onu gidip biler, bolmasa her gedeginde baýat ijazat alyp durmaly. Eger adamsy şonu istese, her gedekde menden ijazat alýdy, baýat ijazat alyp gitmeli bolar. Ýöne hac farzyny bitirmek üçin bolsa, mehremi bilen bile gidip çykka adamsy ijazat bermese de gidip bilýär, şonu hacca farz boýunda. Ya bir din soraglaryny etmek üçin, ya namazyny öwrenmek üçin, faraýyzlaryny bilmeýänmiş, şolaryny öwrenmek üçin näni bir ilm almaklyga bir ýere gitjek bolsa, onda adamsy ijazat bermese de gidip bilýär, ýöne faraýyzyny bilmekligi. Ol ezafa Kur'an okuyacak, ezafa Kur'an hifzetjek, onda adamsynyň ijazaty baýat gerek bolar. Enatasyna gitmekligi heftede bir gedek adamsy baýat ijazat bermeli. Heftede bir gedek enatasynyň öýüne gidip bilýär. Beýleki maharamlar üçin, dogan garyndaşlar üçin ýyla bir gedegine adamsy ijazat bermese zalim baýat ijazat bermeli dogan garyndaşyna gitip gelmekligine. Evvelki şerti şu bolly, adamsyndan ijazat almaly.